Salam vatandaşlarım, size bugünkü videomda durmuş hakkında kısaca malumat vermekçi. Mehvan ildeşlerim, eğer de siz bu yola düşmek isteseniz, ilki bilen arassa yol saylamalı bolýanyz. Saylan yolunuz gata arassa bolmaly ki, yolda doknap, büdräp, yıkılmazyňyz ýaly. Saylan yolunuz näçe arassa bolsa, şonça yoluňuza dowam edersiniz. Sebäbi bugüne çelli adalaty yıkan hiç kimse bolmady, bolmaýaram. Gadymdan gelýän nakyllara görä it üýrer, kerwen geçer diýeniň manysyny eýam aramyzda bilmeýänler ýokdur. Ýagny her köçede, her owada bir topar itler bar. Siz ýolda geçip barýarsaňyz, aýaňyzda dolaşyp kän üýrerler. Ýöne siz ýoluňyza dowam edýäňiz. Dogry-da ildeşlerim. Ýagny gadyrdan ildeşlerim, size arassa ýoldan gitmäne maslahat berjek ilm we bilimiň adresy Mydama Alazim danışmanlykdyr.